بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde bidgatçylar tarapyndan orta atylýan käbir şübheler we şolara jogap bermek isledik. Haçan ähli sünnet musulmanlar bidgatçylaryň edýän dine ters, delilsiz zatlaryny açyklap, halky olardan äge edenne olar şeýle bir şübhe orta atýarlar. Diýerler, siz gıýbat edýäňiz, aýbyny açýaňyz, fitne çykarýaňyz, ýa bolmasa plan, ahun, tagsir, garjan, insanlaryň namaz okumagyna sebäp bolup otyr. Siz hem ol barada açyklap, onu garalaýaňyz diýip şu hil şübheler orta atýarlar. Yani olaryň düşünjesine göre bidgatçylaryň ýalňyşyny açyklamak, dine ters zadyny açyklamak, gıýbatmyş, aýyp açmakmyş, fitne çykarmak bolýarmyş. Bu şübhäni orta atýarlar. Musulman doganlar bu sözler dogry islam akydasyndan bihabar kişileriň sözleri. Birinji bilen bellemeli zat musulman doganlar, biz musulmanlar şahslara yapışmaly däl. Hiç kimiň şahsiýetine yapışmaly däl. Biz musulmanlar haka we delile yapışmaly. Kur'an we sünnet esasynda selef-i salihinden 4 mezhep imamlarymyzdan gelen ilm esasynda haka yapışmaly biz. Kim delilli gurlayan bolsa şonky dogry. Kim delilsiz gurlayan bolsa, delilsiz zatlar orta atýan bolsa, ady qary hem bolsa, işan hem bolsa, pir weli hem bolsa şonky ýalňyş. Bu birinji mesele. Ikinji mesele musulman doganlar hiç bir ahuny, alimy, şeýhi bolmaly derejesinden beter götürüp her dini kabul edilýän adam diýip kabul etmeli däl. Ne derejede alim bolsa da, ahun bolsa da, dünýäň ähli dini medreselerini, universitetlerini okanan bolsa, Kur'an hem ýat tutsa, daşyny näçe dini kitaplar ýat tutsa da, netijede bir tarabynda nefsi wa, bir tarabynda şeytany wa we hiç bir alim hatadan, ýalňyşdan goralan däl. Ýagny ýalňyşyp bilýär. Mysal üçin iblis perişteleriň arasyndady. Emma Allah Taala diýenini etmedi we kafir boldy. Emma biziň şu gününe alim, ahun, pir diýip ýerine düşüp gören kişilerimiziň hiç biriniň intak o tarapda nämeligi belli däl, jennetimi, cehennemi belli däl. Şonuň üçin musulman doganlar hiç bir alimiň taassubçysy, ýani fanatigi bolmaly däl. Biz musulmanlaryň hemme diýeni dogry diýip kabul edýän ýekejek kişimiz we ol hem Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Ýene bir mesele musulman doganlar bidgatçylaryň, ýani diniň adyndan delilsiz inanç, ibadat, toslama zatlar ýaýradýan bidgatçy kişileri bilmeýän kişilere halka tanatmak, olaryň azgynlyklaryny açyklamak we bilmeýän adamlara ýetirmek gıýbat däl, aýbyny açyklamak hem däl, fitne hem däl. Mysal üçin dünýäwi taýdan size şeýle bir mysal bereýin. Bir Luqman gözüňize getirin. Diplom bar, luqmançylyk uğruny okapdyr, falan universiteti gutarypdyr. Emma insanlary ýalňyş bejerge edýär. Bu insanlaryň saglygyna ziýan berýär, hatda ölümine sebäp bolýar. Indi bir watandaş çykyp şu kişi plan doktor insanlara ýalňyş seredýär, ýalňyş bejerge berýär, saglygyna ziýan berýär. Allanmaň diýse, näme diýerdiňiz? Ay ýok, arasynda gowy bejergem edýär, arasynda gowy derman, vitamin berýär. Şol sebäpli ol barada gurlama, garalama, gıýbatyny etme diýersiňizmi? Ýa-da aýdynyň gowy boldy diýip sag bolsun aýdarsyňyzmy? Elbetde jogap belli, musulman doganlar akylly adam aýdynyň gowy boldy diýer. Hatda şol hile adamyny aýtman, gizleýän kişi şonuň bilen deň derejede günahkardyr, deň derejede jinayetçidir. Dinde de şeýle musulman doganlar. Bir bidgatçy ahun molla, Allah Taala'nın adyndan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adyndan, din adyndan delilsiz zatlary sogap iş diýip, dogry iş diýip ýaýradyp gören bolsa, şu hile adamlar açyklamazlyk we haky beýan etmezlik fitnedir. Bu hile adamlar açyklamazlyk musulmanlaryň allanmagyna göz yummokdur. Bidgatçylary açyklamazlyk diniň ýalňyş öwredilmegine göz yummokdur musulman doganlar. Çünki bidgatçylar din ady bilen dini ýykýarlar. Allah Taala we Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem'in diýmedik zadyny diýdi diýip halka öwredýärler. Bizler öňkümmatlaryň musulman doganlar dogry ýoldan azyp topor bolup hak ýoly ýitirmeklerine bidgatçylar we olaryň tapan bidgatlar sebäp boldy. Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizken hadislerine bidgatlardan ve bidgatçılardan ägätdi. Misal üçin Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Thawban radıyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "İnnemâ ahâfu alâ ümmeti el-eymmetil muzallin." Ümmetim üçin insanları azaşdyrýan imamlaryň şerrinden gorkýaryn diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisin İmam Ahmed'de gelen rivayetinde Peygamberimiz diye ümmetim üçin deccaldan beter azaşdyrýan imamlaryň şerrinden gorkýaryn diye. Näme üçin bu adamlar ümmet üçin deccaldan beter howply?
Çünki musulman dogonlar tesbih, selle, sakal, dinar sıfatynda Arapçada okawatyr, Kur'ana mukawatyr. Yani insanların bu kişi men allar dip kellesine gelmeye andan ýaşagy. Emma bu adam näme diýär? Dinne o insanların anamından pek duygularından peýdalanyp ýalňyş düşünjeler hem näme dogruların arasına goşup öwre diýär o insanların şeýdip hak ýoldan azmagyna sebäp bolýar. Şoň üçin bu hili adamlar musulmanlar üçin deccaldan beter howply. We ahli sünnet alimlerimiz bir agzdan diýerler musulman dogonlar bidgatçylaryň asyl ýüzüni açyklamak we ümmeti olardan äga etmek wajypdyr diýär. Akida kitaplarymyzyň musulman dogonlar ahli sünnet diýenýäli bidgatlar we bidgatçylardan äga etmek barada bellep geçilýär. Misal bereýin. Usul-us Sünnet adly kitap ýazgyjysy İbn Abi Zamaneyn Allah'a rahmet etsin. Hicri 324-nji ýylda doğulan 399-njy ýylda aradan çykan. Biz şu wagt 1445-nji ýylda hicri. Yani bundan 1000 ýyl öň ýaşap geçen alim, ahli sünnet alimi. Şul alim öz kitabyna ahli sünnetin akidesi barada ýazan kitabyna ýöreýte bir bölüm açypdyr. Bölümiň adı näme? Ahli bidgat bilen oturmaklygyň gadaganlygy bölümi. Şol bölümiň başynda näme diýär? "Wa lam yazal ahli sünnetu yu'ibuna ahlal ahwa'i المذلة وينهون عن مجالستهم ويخوفون فتنتهم ويخبرون بخلاقهم ولا يرون ذلك غيبة لهم ولا تعنا عليهم." diye rahimehullah ahli sünnet öňden bäri adaşan bidgatçylary ýazgarýadylar diye. Peygamberimizden başlap taşoň öz döwrüne çenni we oň döwründen hem şu wagta çenni ahli sünnetin akidasy näme? Din adyna ýalňyş zatlar öwredýän bidgatçylary ahli sünnet ýazgarýadylar. We diye olar bilen oturmagy gadagan ederdiler. Fitnesinden äga ederdiler. Olaryň boş, delilsiz görelgelerini açyklardylar. Öňsörüň bu hile etmegi gıýbat we olardan aýyp gözlemek hasap etmezdiler diýär. Näme üçin bidgatçylaryň bidgatyny açyklamak aýyp we gıýbat däl musulman dogonlar sebäbi mesele onuň şahsy meselesi däl. Ýa-da bir bilmän eden, bilmän goýberen ýalňyşy däl. Mesele onuň din adyndan dogry diýip gurrun berýän ýalňyşlyklary. Bu gıýbata we näme ondan aýyp gözlemege hiç daxily ýok. Başga bir misal musulman dogonlar Telbisu İblis adlı kitaptan İblisin duzoklary kitabym ady. Ýazgyjy kim? Allama Ebul Faraj Abdurrahman ibn al-Jawzi rahimehullah. Ibn al-Jawzi diýip meşhur alimimiz. Bu da hicri 500-nji ýyllarda ýaşap geçen, yani bu da 1000 ýyl öň bolýar. Ýaşap geçen döwri. Şonda kitabynda diýär: "Ve ma zala al-ulama yubayyinu kull wahid minhum ghalata sahibihi qasdan li bayanil haqqi la li izhari aýbil ghaliti." Diýär ki ulamalar öňden bäri hata edenin hatasyny açyklap gelýärler diýe haky beýan etmek üçin. Bidgatçyň bidgatyny hem üçin açyklanýar, haky beýan etmek üçin. Çünki bilip durup sen haky aýtmasaň, şoň çykaran bidgaty dogry hasaplap başlanýar we hak unudulýar. Ibn al-Jawzi hem diýär näme ulamalar haky beýan etmek maksady bilen olaryň näme hata edenin hatasyny açyklaýardylar diýe, onuň aýbyny çykarmak üçin däl diýär. "Wa la i'tibara bi qawli jahil yaqul kayfa yuraddu ala fulanin zahid al-mutabarrak bihi." Ve jahil adamlaryň şeýle diýen sözlerine ygtybar edilmeýär diýär. Näme diýär ol jahil adamlar? Aýsyz nädip plan, takwa, ibadatxon, mübarek adama, özü bilen teberrük edilýän adama reddiýe berýäňiz, gaýtargy berýäňiz, jogap berýäňiz diýip gurlayan jahil adamlaryň sözlerine ygtybar edilmeýär diýär Ibn al-Jawzi. Yani musulman dogonlar şu döwürde de şeýle çykyp onuň bidgatyny açyklayan on jahiller çykyp näme diýär? Aýa mübarek adam, ol weli adam, pir adam siz nädip o arada gurlaýaňyz diýär. Yani şuňaly adamlar öňem bolupdyr. Ibn al-Jawzi diýär bu hili adamlara ygtybar edilmeýär diýär. Jahil adamlar bular diýär. Diýär li'annal inqiyada innama yakunu ila ma ja'at bihi şeriatu la ila al-ashkhasi. Çünki diýär şahyslara boyun egilmeýär, şeriata boyun egilýär diýär. Çünki biz bir alimy dinlämizde onuň şahsyna bagly bolan zok, onuň aýdýan deliline, hakykatyna bagly bolýas. Wa diýär wa qad yakunu ar-rajul min awliya wa ahli al-jannah wa lahu ghalatatun fala tamna'u manzilatuhu bayana zalalihi. Diýär Ibn al-Jawzi rahimehullah, belki ol adam diýär hata edýän adam awliyalardan bolmagy mümkin. Belki diýär jennetilerden hem bolmagy mümkin. Emma onuň hatalary batyr diýär. We onuň derejesiniň nähilek bolsa da bolsun, belli bir derejesiniň bolmaklygy onuň ýalňyşyny açyklamaklyga päsgel däldir diýär. Şonu kunna käbir jahil adamlar näme diýär? Plan weli diýilse şo hiç hata etmeýän adam qadiýär. Sen şol weli diýip biren adamyň hatasy wa pir diýip biren adamyň bidgaty wa diýän onu weli olýan hadip onu hata bolýan hadip ýalňyş bolýar. Siz beýdiýän diýip näme? Beter düşündirýän adama hüjüm edip başlaýarlar. Bu da näme Ibn al-Jawzi rahimahullah'ın kitabından bir misal. Başga bir misal musulman dogonlar İmam Şatibi rahimahullah'ın El-i'tisam
adlı eserinden, kitabından bu hem bid'at ve bid'atçılar barada yazılan mühim kitapların biri. Diya İmam Şatibi rahimehullah, haythu tekunul firqatu ted'u ila zalalatiha ve tezyiniha fi kulubil a'wami ve men la ilma indehu fe inne zarar haula'i ala'l muslimin ka zarar iblis ve hum min şeyatinil ins fela budda min et-tasrihi bi ennehum min ehlil bid'ati ve zalale. Ol firqalar ol bid'atçılar diye adati insandan, ilmi yok insandan diye yüreğine öz bid'atlarını owadan edip görkezip diye şoňa çağırýarlar diye. Şunu kunda da şeýle bid'atçılar. Ilmsyz adamlara öz bid'atlaryny öwüp, hawa şonu etmeli, sogap diýip näme şeýdik görkezýärler. O diye İmam Şatibi, şolaryň musulmanlara berýän ziyany diye şol bid'atçılaryň. Edil iblisin, şeytanyň musulmanlara berýän ziyany ýalakdyr. Ve hum min şeyatinil ins diye. Olar insan şeytanlarındandır diye. İnsan sıfatlı şeytanlardandır diye musulman da onlar. Çünkü şeytan cinnlerden bolup bilýär, insanlardan bolup bilýär. Fela budda min et-tasrihi bi ennehum min ehlil bid'ati ve zalale. Ve ol hili bid'atçıları açıklamak, ol hili adaşan bid'atçıları açıklamak, halka tanıtmak diye hükmandır deyip İmam Şatibi rahmetullah aydiya. İmam Ahmed bin Hanbel'e gelip soraýarlar. Mezhep imamlarımız dördüncüsü, ehl-i sünnetin ulu imamlarından, alimlerinden. Diýerler, innehu yasqulu aleyye en ekule fulanun keza ve fulanun keza. Fekale, iza sekette ente ve sekettu ana. Femeta ya'riful cahilu es-sahiha mine's-sakimi. İmam Ahmed'e gelip bir diye, ya imam diye. Plan bid'atçı barada, plan kişi barada gurulacak kolyan olin bana ağrı gelýär diye. Onda İmam Ahmed näme diye? Men dımsam, sen dımsan diye. Bilmeyen adam egriň dogryny nädip tanasyn diye. Başka yerde İmam Ahmed'e gelip şeýle soraýarlar. Er-racul yasumu ve yusalli ve ya'takifu ahabbu ileyka ew yetekellem fi ehli'l bid'i. Fekale iza qama ve salla ve i'takafa fe innema huve li nefsihi ve iza tekelleme fi ehli'l bid'i fe innema huve lil muslimin. Hada afdal. Diýerler, ey imam diye bir insan nefil namaz kılsa, yani farz namazından daşgary, nefil namaz kılsa, nefil orada tutsa, i'tikaf etse, qawmi ya da ehli bid'at barada, bid'atçılar barada gurlap halka şolar tanadyny qawmy senin üçin şolaryň haýsy gowy diýip soraýarlar. Onda İmam Ahmed aydiya, nefil namaz kılsa, nefil orada tutsa, i'tikaf etse peýdasy özü üçindir. Emma bid'atçı adamlar, dini ýalňyş öwredýän adamlar halky tanasa, musulmanlara peýdasy bardyr we bu has afzallar, has haýyrlydyr diýe. Bu musulman doganlar ähli sünnetin aqidasyna görä bid'atçılar bilen oturuşmak bolmaýa, bid'atçılaryň wagtlaryny dinlemek bolmaýa, olaryň geplerine kulak asmak bolmaýa, bid'atçılaryň kitaplaryny okumak bolmaýa, bid'atçılary bilmeýän adamlara tanatmaly. Plan ahun bid'atçıdyr, plan qary bid'atçıdyr, plan molla bid'atçıdyr, plan molla, plan ahun ya bolmasa ýa-ni plan imam bid'atçıdyr diýip hukman şolar halka tanatmaly we olardan äge etmeliler. Yani bid'atçı diýsek musulman doganlar bir eline arak çüşe, bir eline nas çilim diýdigimiz däl. Bid'atçı diýänimiz bir eline tesbih, selle sakally dinler. Emma näme dogruların ýany bilen ýalňyşlary delilsiz zatlary öwredýän kişi. Yani dinler sypatly adamlar bid'at çykarýar. Şonuň üçin musulman doganlar bid'atçı mollara çykyp öz kellesine görä delilsiz zatlar halkyň içine ýaýdyp berse, mümkinçiligi bolup sesini çykarman oturmak ähli sünnetin aqidasyna tersdir. Hatta bir ahun molla özüne ähli sünnet diýem mümkinçiligi bolup bid'atçılar barada açıklamayan bolsa, şonuň özünden şüphe etmeliler. Netijede näme boldy musulman doganlar? Bid'atçylaryň bid'atyny açıklamak gıýbat däldir, aýyp açmagam däldir. Beter ol hili adamlary açyklamazlyk diniň ýykylmagyna göz yummakdyr. Elhamdülillahi rabbil alamin.